Emma riba diýeni süýthorluk. Muny tafsylen aýtjak bolsaga wagt kän çeker. Inşallah ýene ahunlar bir pursatda aýdar. Men bir iki sany Kurandan bir aýat, Resullaň bir hadysyny aýtjak riba hakynda. Tamam ulamalar ittifak, Kuranyň içinde aýdylan jabyg aýatlarda ahkam hakynda riba aýatyndan saryh aýat ýok diýip. Ahallallahul beýga we harramar riba. Aluw-satuw hulal halal etdi Hudaý Taala halal diýdi. Emmä ribany haram diýdi. Bäri başky talaba molla biler ýalak ybarat bilen aýtdy. Haram diýdi riba diýeni. Ýemhakullahur riba we ýurbis sadakat. Riba diýenini bir adam iýegasa, tamam gazananyny Hudaý nabut eder. Ybadatlary kabul bolmaz. Ondan önen oglan-uşaklar hemme zaýa bolup, pesatga çekiler diýýär. Emma sadakat, dogry gazanç, halal ýol bilen gazanç edagasa, sadaka zekadyny şürini beripdäni, o bereketli bolar, haýyrly bolar. Kurana şeýdi. Emma Pygamberimiz lagnat etdi. La'anallahu akiler riba we mukile we şahide we katibe. Hudaý lagnat etsin diýdi. Ribany iýýän adama, iýdirýän adama, şahit bolýana, kätip bolup ýazyp berýäne diýdi. E kim aýdýar şu gürrüňleri? Resullanyň mübärek agzyndan çykýan söz. Aýa biz itibar etmeýärismi pygambere? Hudaý lagnat etsin diýeni, Hudaýyň rahmatyndan daş bolsun diýip betdoga edýär pygamber şoňa. Bir nukdany arz edeýin. Hudaýyň haram diýen zadyna bir adam halaldyr etmelidir diýägede dinden çykyp kafir bolýandyr, heleýde talak bolýar. Emma haramdygyny bilip iýse pasyk bolýandyr. Heýwere gorkmaly zat. Hatda Resulullah aýdar sallallahu aleyhi ve sellem, Bir adam haramdygyny bilip, Hudaýyň riba diýen zadynyň haramdygyny äşgär bilip durup, şony ýene-de etina etmän ala gasa, iýe gasa, öz enesi bilen 33 ýola zyna eden ýalakdyr. Subhanallah! Näme diýjek bular? Aýa razy bolýarsyň biz şuňa indi. Öz ejesi bilen adam rıza etmege razy bolarmy? Nuzul diýen şunuň ýaly. Hatda bir aýt namazy Hajy Ahun Talaýy aýtdy. Bir adam alyp barýar arkasyna bir kise puly diýdi. Niräk barýaň falan ýaňa. Sat berset berjek diýip bir bela etjek diýdi. E näme beýle gorkmaýarsyň? Gorkulmaýanyň alamaty şo zatlar haramy iýseň kalp gorkmaýar Hudaýdan. Aziz doganlarym şuňa gaýrat edeýliň. Şu fahyşalar aramyzda bolmasyn, haram zatlar bolmasyn. Şu azabyndan Allaň gorkaýlyň. Hökmän Resulullanyň ummatynyň üstüne şu fahyşa köp bolsa azap üstüne geler diýýär. Hudaý hemmämizi şol azapdan saklap görsün.